Hoş geldiniz arkadaşlar kahraman serdarımız. Türkmen Ayna Önümler Kärhanasının çişi önümler öndürýän önümhanasynyň toý bagyny kesip bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Hormat prezidentimiz davarly ýagdaýda täze kärhananyň toý bagyny kesdi. Soňra döwlet başlarymyz kärhananyň çäginde gurulan gurulşyk we tenagat toplumynyň serwisini synlady. Ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösdürmegiň giňirimli maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde tenagat we gurulşyk toplumyna mühim orun degişeder. Tutuş ýurdumyzy gurşap alan giňirimli gurulşyklar ýokary killi gurulşyk serişlerine bolan talabyň artmagyny şertlendirip, yerli çiň mallaryň etatyna, bu serişleriň önümçükleriniň çalt tepkinine ösmegine täze itergi berýär. Sergide gurulşyk we tenagat toplumynyň ministrlikleriniň we puwdoklyň dolanlyş edaralarynyň ýurdumyzyň telekeçleriniň sergi diwarlyklary ýaýlanýandyryly.